Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunwaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň gutorduş dawaralaryndan bir gün öň bilet gytçylygy emele geldi diýip Azatlyk Radiosynyň çeşmeleri habar berýär. Käbir ýagdaýlarda biletleriň üstüne basawaslyk emele geldi. Bu Türkmenistanyny düzgün tertip bilen tanalyan bu sportyň milli görüşiň beýleki urlary, erkin we grek-rim görüşleri, boks, kickboks urlar boýunça çykyş etjek türkmen sportsmenleriniň ýarşylaryna biletler azally. Bu ýarşylardan bir gün öň ýa-da ýarşyň geçirilýän güni bilet tapmak ören kyn boldy diýip Azatlygyň çeşmesi aýdýar. Bu waka şaýat bolan Azatlygyň sökötdeşiniň tasdiklamagyna görä biletler raýatlaryň pasportlary, kämillik ýaşyna ýetmedikleriň doguluş şahadatnamasynyň maglumatlary esasynda çap edilýär. Raýatlaryň pasportyndaky maglumatlar ýürüte maglumatlar bazasyna geçirilýär we tomoşaçynyň ady biletde çap edilýär. Soňra tomoşaçylar ýarşylaryň geçýän ýerine goýberilmezden öň biletdäki maglumatlar raýatlaryň pasportyna ýürüte seredilip sersapllyk bilen barlanýar. Pasportdaky we biletdäki maglumatlar deňişdirilip barlanandan soň howpsuzlyk barlygyndan geçirilýän ýere barýarsyň. El goşuň barlanýar. Soňra ol şökle bilen barlanýan enjamdan geçirilýär. Şol bir wagtda ýarşy tomoş etmäge gelenleriň ählisi şol sanyny 4-6 ýaşyndaky çagalarym metal detektor bilen barlanýar diýip Azatlygyň sökötdeşi aýdýar. Onun sözlerine göre howpsuzlyk barlyklarynyň ýany biletler ýene barlanýar we soňra ýarşyň geçýän zalyna girmezden ozal biletler gaýtadan barlanýar. Oýunlaryň tamamlanmagyna 3 gün galynyna ýarşylaryň geçirilýän ýerine telefonly, kameraly ýa-da fotoaparatly girmek gadagan edildi. Howpsuzlyk barlyklary döwründe şu enjamlary bolan raýatlar destine ýygyny uradylýar. Ýarşylara mejbur gatnaşdyrylýan tomoşaçylaryň köpsüni bu barada öňünden duýdurylypdyr. Şeýle talaplar Aşgabat 2017 oýunlarynyň açylış dawarasynda hem talap edilipdi. Şaýatlar munyň esas sebäbini türkmen häkimetleriniň ýarşyň açylış we ýapylyş dawaralarynyň käbir pursatlarynyň möhletiniň internetde peýda bolmagyndan huwatirlanmagy bilen düşündirdiler diýip Azatlygyň sökötdeşi aýtdy. Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi Aşgabat 2017 oýunlaryna tomoşa edýänleriň aglawasyny, Aşgabatyň ýokary okuw jaýyny okuyan studentleriň emele getirýänligini, olaryň bir meňzeş egneşikleri geyip ýarşyň geçýän zalyny tutuş sektory eýeleýänligini aýtdy. Şeýle-de olaryň arasynda döwlet işgärleriniň şol sanyna mugallimleriň we mektep okuwçylarynyň bardygy bellenilýär. Ýarşylara tomoş edýän raýatlaryň biriniň Azatlygyň sökötdeşine aýtmagyna görä, ol we onuň Änew şäherindäki döwlet idarasyny işleýän kärdeşleri ýarşylara tomoş etmek üçin her gün mejburi ýagdaýda Aşgabat şäherine getirilýär. Şeýle tomoşçylaryň arasynda Abadan şäherine işleýän döwlet işgärleri de bar. Gündüzki we agşamky geçirilýän ýarşylary olar Aşgabada özleri gelýärler. Olar Aşgabat 2017 oýunlarynyň açylış dawaralaryna gatnaşdyryldylar we ýapylyş çärelerine de gelerler. Olar biletler bilen üpçün edilipdir. Ýöne olaryň bahasy dol hasaplanýança öňümüzdäki 6-8 aýyň dowamyny aýlyklarynyň saklanýar diýip Azatlygyň sökötdeşi aýdýar. Biletleriň bahasy 7 manatdan başlap 100 manata çenli aralykda bolup, VIP kısımly biletler bolsa 500 manatdan satylýar. Şeýlelikde sport ýarşylarynyň geçirilýän ýerini, ýagny her bir sport desgasynyň goloýunyny ähtiýaçly üçin ak gök sport ýeşigindäki çäreçileriň hem nowaçylyk çekýänligi habar berilýär. Tribunalar dolmadyk ýagdaýynda ýürüte ulluk işgärleri boş galan ýerleri sanap, ol ýerleri ähtiýaçly üçin duran çäreçiler bilen doldurýarlar.